Bid'at diýmek näme? Dinne, Kur'an we sünnetde, ne sahabada asly bolmadyk halatyny soňradan insanlaryň sogap galanmak üçin dine ýönken zatlary, täze özlerini tapan zikirleri, özlerini tapan dinne asly bolmayan özleri oýlap tapan, toslap tapan namazlary, özleri oýlap tapan orazalary, misal üçin kafirler oraza oýlap tapypdyr, näme diýe etýem zok diýe şey diýip oraza tutýar. Ya musulman diýip görünmek içinde başyny edýänler. Hristiýandan qiýalagadyp. Oşuny islama ýönkepdirler. Ya peýgamberiň doglunyny bellemek, ya sahbeler sahabalyň öleniňi bellemek ýalakka. Şoňa meňzeş Kur'anna we sünnetde we sahabada, ýani gysgaça şeriatda dinne asly bolmadyk halatyny soňradan insanlaryň sogap mukadip, sogap gazanjak diýip özleriniň oýlap tapyp, toslap tapyp dine ýönken zatlary. Näme diýilýär? El bid'a, bid'at. Sünnetiň tersine näme? Bid'at.